Men klassdaşlarym hemmesi görseler bilerler. Görüp Nähili ýok, görüp däl. Indi bir hilem bolar aýtsam. Ýöne men ýanymda oturmak üçin biýje da çekip ondan oturýardylar. Bäh, men şonu ýaly o hiç kim oturup ýeren akdymy. Ya. Dawa bolýardy. Fergiýalyda oturmak üçin. Oýey. Ana malum şeýle biýje çekdirýär. Kimin kädisi? Näçe partyda, iň zok partydadyr da. Ha? Ha. Ýok. Klassdaşlar 4. oglanlar ha? Ha. Gıydı oturmak bolanokdy da. Ha, onuň Onun oglanlarym şonyal biýje çekýärdi. bäh. Men oturjak gel. Ya. Ondan biriň oturaýmaly, çekin biýjäni. Oturmaly bolsaň. Şo ýatirdi näme? Tersine. Bäh. Klassdaşlarym bilýändir. Klassdaşlar ratla toýuna çagyrda gidýärm şu an. Çynyň aýp. Näme üçin? Çagyrýaram özi. Çagyranoklaryň. Seni, Ha. klassdaşlar. Ay bilemok gelmedem diýen barardymam. Ha. Meni çagyranoklar. Bäh. Olar ýa Aşgabatda gelmäken klassdaşlar bir kysanyň toýuny sowdunmy? Ha? Ya. Bäh. Gaty kyn ýa-da sen klassdaşlaryň çagyrmaýan bolsa onda beýleki adamlardan gatam görmeliler ha. Şu şowdan soň indi çagyrsalar ýöne barardyň mesele ýok. Şundan sonra çagyrarlar ýöne. Çagyrsalar gitjekmi? Giderdim nesip bolsa giderim Alaşyp, toýlam ha? düşmese hawa. Berde toýlam ýok bolsa. Alalaşyp giderdim. Ýolumy da çekdirdim de bar diýjek adam. Ýok. Ýene şeýle gutlak gaýdardım. Gaýdardym.